بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيدا، والصلاة والسلام على أفضل من طاب منه النجار وسما به الفخار، واستنارت بنور جبينه الأقمار، وتضاءلت عند جود يمينه الغمائم والبحار، سيدنا ونبينا محمد الذي بباهر آياته أضاءت الأنجاد والأغوار، وبمعجزات آياته نتخ الكتاب وتواترت الأخبار، وعلى آله وأصحابه الذين هاجروا لنصرته ونصروه في هجرته صلاة نامية دائمة ما سجعت في أيكها الأطيار وهمعت بوبلها الديمة المدرار. اللهم اجعلنا من المتبعين لشريعته، المتصفين بمحبته، المهتدين بهديه وسيرته، وتوفنا على سنته، واحشرنا يوم الفزع الأكبر من الآمنين في زمرته. Mehraban Huday Tebareke ve Teala hemmemizin ediyen taat ve ibadetlerimizi ahiretimiz avat bolsun deyip çeken zahmetleriniz, ediyen hayır dualarınız, tahammül ettiyen kıyınçılıklarınız ve başka da näme hayrat ve ihsanat edilen olsa Allah Teala lütfu keremi ile kabul edip belki hemmemizin iki dünyası avat bolsun inşallah. Hazreti Mahtumul İşan ediyen Omrun geçip baran yazdır bir saat. Ne bolur bir yazda eylesen taat. İnsanın omrunu bir yazda meňze diye. Yaz yani yılla urlenden sonra bir ay 40 gün fursatı var. Ondan sonra yugoş Tomsun muqaddemesi bolýar. Yazda yazlyk galmýar. Ekin çağlary wurýar. Hawa gyzy wurýar. Keyfi açıya. Havan qawlygy hem gözüňe ýokumly bağlar, otlar, hem havan qawlygy keyf edilýän bir 40 gün seýerler. Omrun geçip baran ýazdyr bir saat, ne bolur bir ýazda eýlesen saat. Sawaba şatlyk ba, jorma hejalet boynuňa almagyn gelgin bu işi dipdir Hazreti Mahtumul İşan. Sogabyň hemişe hoşlugy var dipdir. Günahkarçılığın hemişe narahatiyeti ve hıcaleti var. İmanlı olandan sonra iman yüreğinde olsa bir adam hiç mi o da ehli İslam'ın ehli dil doğru adamların yanına iftihar edibilmer, men falan iş ettim falan vakti basırcak bolur. Şundan çıkıp baryan adam hiç mi o da men mescide var yani utanmıyor. Ne bileyim şerafet var şonda, doğruluk var. İftihar var şonda, yüreğde şeyle şon seyye, Hudaý da seyye, millet de kabul ediyor. Diyecek bolýanym jelesen evvelinde ey musulmanlar begenmelidir. Hudaý Taala gawzatlar nesip edipdi. Namaz nesip ediyor, araza nesip edipdi. Hudaý şükür bir Hudaý diýen adam bolupdys. Eger özümize berilýän zat sadajadyr şu mahaly bir ýatsy namazyň bir ağır yükdel imanlı adama. Emma şu yasin, şun birce tesbihine, içindeki saniyen tesbihilen, bir tesbihine insana berilýän dereceler, ve şondan sürim teyyarlanan ecirler, padaşlar görseyi musulman, min boyun alyan şunu, şeriyetin kitaplarından görensem boyun alyan ey musulmanlar. Şimdi bir musulman özüne berilen fakat namazın bir tesbihini bilse, gide dağatınca ağlap, begencine nämetçegini bilmer ey musulmanlar. Bir şübhe var, bir sorak elýär, mal jawallaryň arasynda kan sorak bolýar. Kafirler kan gawy işler edýär. Indi insan gawy iş edýär ahiretinden çyryň bir
Hudaý Taala wa'deler berýär. Hudaý Taala bir boyun alan zatlar we musulman dogry ýasa ahiretde gönenjek. Emma kafirler näme ýerin gözünde gowuşlar olady edýär. Ýaxşylyk edýär, hem saýasyny gollaýar, ýetimi gollaýar. Agzybirçilik bolýar, anlamaýar, dogry gezýär. Hıyanet edmeýär, mesal üçin aýtýan. Hıyanet edmeýär. Ya gün bogun şi insana hyzmat bolsun dip beru zatlary adam beceriýär, ihtira edýär. Musulmanlarda şondan peýdalanýar. Hayır zada da mesref bolýar wagan edilen işler, becerilen zatlar. Ehl-i sünnet kullu musulman İslamyň aýdýan zady adam imansyz geçenden sonra cennet nesip bolmasy kıyın zat. Hudaý Taala musulmanyň jaýyny cennete goýupdyr, imansız geçen adamyň jaýyny Hudaý saklasyn, daş etsen dawuda edipdir. Näjere bolýaşy Hudaý Taala meger şonu silameýärmi, gaw bermeýärmi? Şoň eden sogawy işleri, gaw işleri näme boş gitmeli? Şoňa bir gysgaça gurrun maý musulmanlar. Bize ehl-i sünnet wal cemaat diýerler, mu'takid millet, biz etiqadymyz bar. Hem ýanky aýdan Magtumul Işanyň aýtýan gurrunyny bir tekmillik üçin özümize hedef berýäs. Bir de o taraftan şübeha jogap. Ey musulmanlar, Hudaý Taala insana musulmany ýerin gözünde azmaýyş edýär. Sogap bilen günäň arasynda sogap etsen gönenjeň belli. Hudaý Taalaň buyrugundan çyksan kösenjeň de belli. Hedefli ýaşaýasam, bir zada aqsam bolsak şonu Hudaýyň hoşlugy bam ýokmy dip metde nazarymyza alýas. Bir zatda da Hudaý Taalaň gazaby bam diýse ýene ýa-da şekilde istinab edýäs. We ahiretde bize şin ceza var. Emma kafirlara olar etiqady ýok ey musulmanlar. Kıyamata etiqady bolmansaň on edýän gawlugy kıyamata galmaýar. Ýöne Hudaý Taalaň mübarek atlarynyň bir Euzu billahi mineşşeytanirracim. Zalika bi ennallaha huvel haqqul mubin. Hudaý Taalaň atlarynyň biri el-haq. Hak diýdigi näme? Dogurluk. Batellal. Dogur durýan Hudaý diýdigi. El-adl Hudaý Taala adalaty bar. Ýerin gözünde bir gawluk bolsa, gawlugy mukafaty amel bar. Şoňa bir ceza berýär. Bular kıyamata etiqady ýok, kıyamatdan pay berer ýalyk. Emma ýerin gözünde Hudaý Taala şulara musulmanlardan hemişe ewdet diýipdir. Musulmanlara nesip etmedik zatçylara nesip etjek. Hoşluk ewde boljak şular, refahiýeti ewde boljak. Ýene bir zat baý musulmanlar. Men ýa size näme diýdim? Subhanallah diýdiňiz, elhamdülillah diýdiňiz namazyň içinde. Zikirletdiňiz, Qur'an okuýdyňiz, Hudaý Taalaň muhabelini eňilliňiz galdyňyz. Şoňa berilen derejäni eger görseňiz, daňa çelim aglap şeýdi oturarsyňyz diýänime şu taýda netije alýas. Hudaý Taala Qur'an-ı Kerimde Sure-i Mübarekeýin Zuhruf 33-nji aýada Hudaý Taala diýär: "Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ve lawla en yekunan-nasu ummeten wahida." Adamlaryň hemmesi ýerin gözünde muttafaq, hemmesi kafir bolar diýip şey diýänipdir Hudaý Taala. Eger ýerin gözündäki insanlaryň hemmesi kafir bolup bir ummet bolmajak bolsaýdy bir zat ederdim diýipdir. Hudaýymyz sany eýleýär musulmanlar. Eger hemmesi şolanky ýoly bolmaly, hemmesi kafir bolup bir ummet bolarmy diýen. Eger şo bolmajak bolsaýdy laja'alna limen yakfuru bir-rahmani li buyutihim suqufan min fidda. Kafirlaryň saqyfyny men kümüşden etjek diýipdir. Ve ma'arija aleyha yazharun, pellelerini, zatlaryny, nerdeballaryny kümüşden etjek diýipdir. Ve li buyutihim abwaban ve sururan aleyha yettekiun. Otahabyna ýatýan tahtlaryny kümüşden etjek, gaflaryny kümüşden etjek, we zuhrufa, gyzyllaryny etjek şunnypdir. Ýöne kafirlaryň ýoly ýolmaga diýip olan hoşbaxt ýaşap durany musulmanlar ağlanyp bulada dinep berer, şondan çyrym edemek diýipdir. Ve in kullu zalika lamma mata'ul hayatid dunya wal ahiratu 'inda rabbika lil muttaqin.
Dünyada eden ýagşy işlerini Hudaý Taala ceza berip şolaň öýlerini men gyzyl etjek. Musulmanlaryň kıyamatdaky öý gyzyl kümüşden bolşýarlar. Kafirlaryň da ýeriňizindäki edýän ýagşylyklar sebäpli öýünü gyzyl etjek diýipdir. Emma musulman şoňa gera ýaşawalar şondan şerim etmeýänlikdir. Bir de bize akide bolsun, bize iyide bolsun şu zady musulmanlar. Uzaklaşdyrjak däl, bize bir akide bolup galsyn. Biziň zehnimizde şu bir ýazylyk galsyn. Näme? Hudaý Taala öz bendesine beýleki insanlardan kän rahimli we şefakatli musulmanlar. Hazreti Hakim ibn Hizam diýip sahabalardan bir sahaba Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın ýanyna geldi diýe, "Ya Resulallah, mene iman getirdim. Ýöne indi şu mahal İslam'ın perseminiň etegine bolansam men gawadam. Emma İslam'a girmäkem men kafir ýagdaýda da hewre gawadam etdim. Gawy işler etýätdim." Peygamberimiz aýdypdyr, "Aslam ta'alama aslafta." Sana din nesip edýär, öňçe dogrulygyň diýipdir. Şu bize iyide bolsun ey musulmanlar. Şu bize akide bolsun. Şunu saklaň, şu bir kelimeni. Näme? Kafirler eger wakan dogry gelseler, özüne meňzeş adamlaryň ýüregini ynjytmasalar, musulmanlaryň dinini temassur etmeseler, işi ýok bolsa şu tarafa garşy, öz ýaşaýyşlary bilen dogry gelseler, şunu gaýgysyz bilin, Hudaý Taala şonu dünýeden geçmäke kim ýagdaýyny kim bilen kim ýarasa şo bilen dünýeden geçmäke setderse şol adamy iman nesip etýände belki adam bilýän nädedir ony musulmanlar. Ýene bir zady bileyli. Peygamberimiz aýdypdyr, "Innamal a'malu bil hawatim." Bu ömür sen aglanyň etibary ýok. Dünýeden geçşek lähzäňde sen wakan imanly we musulman bolup geçmek. Kan adamlar bolýar dünýeden geçşek lähzäsinde siz nämeden awaryňyz bar ey musulmanlar? Bir-birine aýryljak bolanyna çağırylýan ulamalaryň bad ýanyna bardan sual edin. Näme gen ýagdaý gördüň? Zalimyň dünýeden geçişini, ýetimiň hakynyň dünýeden geçişini, zina etýän adamyň dünýeden geçişini biziň aramyzda görülip duran zady musulman. Kan adamda musulman bolany bilen telekiş edensen, öz pälinden gaýtmansaň dünýeden geçmäke, ol adamyň biýawry wagt dünýeden geçe adamlaryň habary ýok. Bize iyide bolsun ey musulmanlar, Hudaý Taala hiç moda ben ýani boş gaýan nädir? Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek ýaşaýşy jenge Bedir boldy, Bedir uruşy geçen hafta gurrungy geçdi. Jeng tamam bolandan soňra Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek ahlakyndan diýe öz adete mübarekinden Hazreti Enes gurrun berýär. Peygamberimiz bir ýerde bir uruşa gitse, jenge gitse, şu taýda da kafirlere üssem çıkıp galyp bolansa 3 güýje günde şu taýda şu düz ýerde durardy diýe. O näme sebäpli durýany hiç kim bilenak, özü bilen Hudaý Taalaň arasynda belli, ýöne 3 güýje günde durýardy diýe. Bedir jenge tamam bolandan soňra Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam 3 güýje günde şu taýda durupdyr. Şu 3 güýje gündäki bolan gurrun Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam jeng tamam bolup afa bolanna musulmanlaryň şehit bolanyny ýygnaň diýipdir. Kafirlaryň 70 kafir esir bolupdyr, 70 kafir da ölüpdir. Şu 70 kafiri üýşürip bir ýerik Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam üstüne baryp aýdypdyr. Ýani sanady da Qurayş we şoňa meňdeş adamlaryň hemmesi ýaty musulmanlar bi wafanep berdiler. Dini kılıç çıkarıp dünyadan geçip gittiler. Bi'se aşiretin nebiyyi kuntum li nebiyyikum. Peygamberimiz şolara aýdypdyr, yatan entek ceset bolup ýatyrlar. Hey wara doganganlaşlykda, hey wara biderek doganganlaş bolýar öz peýgamberiňize. Kezzebetumuni we saddaqani ýan-nas. Men aýdýan sözüme inanmadyňyz, tekzip etdiňiz, bu adamlar men kefimi kabul etdi. Ve khazaltumuni ve nasarani ýan-nas. Meni kişik saýdyňyz, meni peseltdiňiz, gözüňizden gaçyrdyňyz, hormat saklamadyňyz, bu adamlar maňa kömek berdi. Ve ahrajtumuni ve awani ýan-nas. Öz ýurdumdan çykaryp hawpga berdiňiz, öý beren şolar boldy diýipdir. İzinden aýdypdyr, şolar inni Hudaý tarapdan Peygamber näme aýtsa we näme etse Hudaýdan buyruk.
Peygamberimiz aýdypdyr, ekidin şundaydyr. O hem yankı yerli yerden sahabalar şolar süýräp Bedir diýen guýun ýany başga da bir gadymdan kör bolan guýlar wady diye ullanmayan, peýdalanmayan, istifade edilmeyen şu guýalara oklan diýipdir Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. Süýräp ekidip bilen 70 kafiri şoňa okladylar diye. Ondan sonra Peygamberimiz ýene şu guýun defesinden gözläp bir zat diýdi diye. Ya Utbah ibn Rabi'a we ya Şeybeh ibn Rabi'a we ya fulan kan adamlan adyny tutdu diye. Ey Rabi'an oglu bolan Utbah gaty ediyet beren adamlar gurrungyda. Ey falani hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqa? Hudaý Taala imansyz dünýeden geçden kösenmek badydy. Tapdyňyzmy siz şo? Hudaý Taala sizi kösedimi indi? Indi burucundan girdiňizmi, müşahede etdiňizmi diýip Peygamberimiz şey diýipdir. Fe inni wajadtu ma wa'adani rabbi haqqan. Çün meňe Hudaý Taala wa'de berdi. Hudaý diýip gitsen şu jeňde de meni üssem çykarjak diýdi. Men Hudaý Taalaň beren wa'desini hak tapdym, maňa nusret berdi diýip şey diýdi diýe. Oňam şonda Hazrat Ömer bol ýanyna Peygamberimize aýdypdyr radiyallahu taala. Ya Resulallah, ma tuhatibu min aqwamin qad jifu. Ya Resulallah, sen bir millet bilen, bir adamlar bilen kepleşip duňky bular maslyk bolup öllü gitdi tamam boldy, bular aýdanyň näme peýdasy bar? Eşitjekmi diýipdir. Şonda Peygamberimiz aýdypdyr: "Wellezî nefsu Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem biyedihi ma entum bi asma'a lima aqulu minhum." Men canım we ruhum öz ihtiýaryna bolan Hudaý bilen gasam etýän, siz şolardan edafe eşdeňiz akdypdyr. Sizin eşdişiňiz ýalyk şolaň hemmesi de eşdip durýupdyr. Mundan sonra Peygamberimiz 70 esirin gurrun siret gysgaja aýtjak ders kan bugýje. 70 esire Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam sahabalara geňeşipdir. Ey sahabalar, ma taquluna fi hadhihi'l usara? Şu esirlere näme nazaryňyz bar siz diýipdir. Şu näme diýil 70 nefer kafir esir tutupdyrlar. Hazreti Ebu Bekr Siddiq diýipdir: "Ya Resulallah, qawmuka we ahluk." Bulara öz dogan garnaşlaň diýipdir. Men nazaryma şular sakla diýipdir, öldürmedem, zat da etme. La'allallaha ayyetuba aleyhim, Hudaý Taala belki şulan günahyny geçip tawba sille diýipdir. Hazrat Ömer aýdypdyr: "Ahrajuka we kazzabuka." Ya Resulallah, sana dinine iman getirmediler. Seni yurdundan çıkardılar. Hemmesin men ihtiýarymda goýşulan hemmesin boyunny keseýlipdir. Hazrat Abdullah ibn Rawaha diýipdir: "Ya Resulallah, bir odully kan bagly bolan bir oy tafaýly. Bir derele bolýa, içi kan bag bolýa. Bir dere tafaýly, oy tafaýly, içi bagdan, agaçdan dolu bolsun. Şulary süredip şolaň içinden kawaýly şo bagy otlaýlypdyr." Her kim bir nazar aýdypdyr. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam sakat durup çykyp gidipdir bir ýere. Bir medenden sonra ewurlyk gelip Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdypdyr: "İnnallaha la yuleyyinu quluba rijalin." Şu mübarek hadis aýdypdyr. Hudaý Taala bir etde adamlaryň ýüregini heýwere ýumşatdy diýipdir. Yumşak etdi, heýwere yumşak ýüregi bar şolaň, hatda ki süýt ýanlak yumşak ýokumly bolýar. Ma çöregi ýeňden näzire çeýnemeli bokurdak geçme, emma süýdi içeňden näzire maýsajada hem doýurýar hem gandarýar. Eziyeti de ýok mesref eden, şon ýaly yumşak adam bolmaly diýipdir. Ve Hudaý Taala birentek adamlaryň bir etdi insanlaryň da ýüregini heýwere gat etdi, olaň ýürekler daşýan boldy diýipdir. Ve inne meseleke ya Ebu Bekir, ey Ebu Bekr Siddiq, sen mesalyň İbrahim Peygamberin mesaly diýipdir. İbrahim Peygamber öz milleti kafir bolanyna Hudaý Taalaň dergahyna doga etdi. Sen mesalyň Hazreti İsa bilen Hazreti İbrahim'in qıdipdir. Hazreti İbrahim Peygamber doga edipdir. "Femen tabi'ani fe innehu minni ve men asani fe inneke gafurur rahim." Her kim men ýerime düşsen men ummetim, maňa günahkar bolsa da sen günahyny geçýän. Euzu billahi mineşşeytanirracim. In tu'azibhum fe innehum ibaduk ve in tagfir lahum fe inneke entel azizul hakim. Ya Rabbim,
Eger azap berseňe öz bendeleňşi öz ihtiýarynda eger günäsini geçseň de sen aziz bolan izzet we hikmetine ýet bolan Hudaý diýdi. Hazreti İsa da in tuazibhum fe innahum ibaduk. Eger azap berseňe bendeňdir, azap bermeseň de sen Rahmanur Rahim dersen diýipdir. Ey Ömer diýipdir. Radiyallahu taala sen mesalyňda iki peýgamberin mesaly diýipdir. Sen ahlagyň iki peýgamberin ahlaky ýalyk. Nuh peýgamberin ahlaky ýalyk diýsek de boljak. Kafirlara Rabbi la tazar alal ardi minel kafirine dayyara. Nuh peýgamber öz ummatyna beddua edip yer bilen asmandan suw çykyp hemmesini gark etdi. Şey diýsek de boljak diýipdir. Musa peýgamber ýalyk sende hewre qaňyr gaçy diýseň de boljak. Rabbana innaka atayta fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya rabbana liyudillu an sabilik rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim. Musa peýgamber de Firavuna dua etdi, beddua etdi. Şolar ýalyk senipdir. İzinden aýdypdyr. Ey sahabalar, sizin hanawadaňyz şolar hesap diýipdir. Siz şolar boyun almaly bolýaňyz diýipdir. Şolan bir näçesini boyunny kesmeli bolar diýipdir, hemmesini deň etmeli bolmar diýipdir. Bir ettesini kesmeli bolar diýipdir, bir ettesini pul bilen barzat bilen azat etmeli bolar, bir ettesini iş çekmeli bolar. Şonda Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam Ukbe ibn Abi Muayt bilen Nazr ibn al-Haris ýan Sanadide Qurayş gaty eziyet bererler we Mekkeň men ýan ýaşylaryndan şolaň ikisiniň kellesini kesýitdi. Şon gaty hatarnak İslam'a diýip aham qalanly bir ettesini mal bilen azat edip bir ettesine de musulmanlaryň 10 çağasyna sawada uğraşsaň ýazyp pozmana uğraşsaň azat diýip şeýdip Peygamberimiz şeýle muamele edip ahirde de bir zat aýtdy diýýär musulmanlar. Peygamberimiz sahabalara tawşyrypdyr, istawsu bil usara hayran. Ey sahabalar, esirlere gawlyk bilen tawşyryň diýipdir. Bir-biriňize tawşyryň, esirlere ýagşylyk etsinler, zulmetmesinler kafir diýip. Şonda sahabalar da gurrun berýär, esir bolan kafirler da sonra gurrun berýär. Peygamber şu söz aýdarlygy sebepli Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam şu sözi aýdarlygy sebepli käde bolardy iýmany zady ýok sahabalar onu da bize çörek bererdiler, öýler hurma bilen suw içerdiler diýipdir. Peygamber ýagşylyk edin, zulmetmeň diýdi. Sahabalar öýleri hurma bilen suw içerdiler, emma bize çörek bererdiler, bize etam ederdiler diýip şey diýýär musulmanlar. Gaty dersler vardyr. Peygamberin izine düşme barada ştada bir goýaýly. Ey musulmanlar, bir iki ders var ştada. Awwalky dersi bir akide gurulma, bir kysgaça düşünüp bolajak. Peygamberimiz kafirlaryň ýanyna durup, cesedin ýanyna durup şolara hitap edip bir sözler aýtdy. Meger ölü eşdiýärmi? Ölü eşdiýär. Ähli sünnetin akidasyna ölü eşdiýär ey musulmanlar. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam aýdypdyr, bir kysgaça aýdyn, sonra hemişe ýadigar bolýarlar. Peygamberimiz aýdypdyr, "Ma min ahadin yusallimu alayya" Bir musulman maňa salam bermeýär, meger salam berse illa raddallahu alayya ruhi hatta arutta alayhi salam. Rawahu Abu Dawud alayhi rahme. Sahih hadis, muttafaq jahan İslam kabul edýär şu hadisi. Peygamberimiz aýdypdyr, her musulman maňa salam berse şu salamy Hudaý Taala maňa ruhi men kalbodum gewräme ewrip berýär, täki men şoň salamyň jogap berer ýalyk diýipdir. Kabristanyň dengesinden geçýän "Assalamu aleykum ya ahlal qubur" Peygamberimizin öz aýdan zady. "Assalamu aleykum ya ahlal qubur, yaghfirullahu lana we lakum, entum lana salaf we nahnu bil asar we inşaallahu bikum lahiqun." Assalamu aleykum diýäs. Wakan ähli sünnetin akidesi eşitýär. Peygamberimizin sahih hadisi we her kim bir kabristanyň ýa bir kabryň dengesinden geçip şoňa salam berse, Hudaý Taala şoňa ruhun cesedine berýär, täki salamyň jogabyny berer ýaly musulmanlar. Gawzatdyr. Çykyp gitýän imamlardan dengesinden geçýän, ewliýaçylyň dengesinden geçýän,
bir berjeste şahsiyetin mezarının dengesinden geçen "Assalamu aleykum" diýsen, taraf bilen diri sataşan ýalak sen, "Salam aleykeden" ýalak. At-tahiyyatı okuýdyňyz ýa, "At-tahiyyatu lillahi was-salavatu wat-tayyibat." Iýdinami? "Assalamu aleyke eyyuhan nebiyyu ve rahmetullahi ve berekatuh." Peygamberimizin Meraçdaky Hudaý bilen aradaky geçen sözler şo. Emma biz aýdýas Hanefi mezhepde şonu özümüz salam beren ýalyk inşa niyet etmeliye, bir etde olamaly hekayet niyet edmeliye. İnşa bilen hekayet diýdigi bir etde olamaly etde şo taada fakat teberrüken Peygamber bilen Hudaýyň arasyndaky söz diýip okuýmaly şonu. Bir etde olamalar etdi, yok sen özüň Peygambere salam beren ýalyk "Assalamu aleyke eyyuhan nebiyyu ve rahmetullahi ve berekatuh." Biz Hanefi mezhep hassa Buharan alımlary ýürüýti şomuga Peygambere salam beren ýalyk inşa edip okuýmalydyr. Gaty kerametli alımlar da geçipdir. Bir wagt bir alymdan biri aýdýar. Men her muga Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ı at-tahiyyatuda teşehhüdde otuýan salam beremde Medine'den Peygamberin sesini eşitýän ýitdi. "Wa aleykumussalam ve rahmetullahi ve berekatuh." Şu söz eşitýän ýitdi. Şundan berde de özümi musulman hesap etmeýän ýitdi. Şu alym adam aýdýar. Indi bir gurrun maştada Kur'an-ı Kerim'de Hudaý Taala aýtdy, Sure-i Mübareke Neml 80-nji aýada. Auzu billahi mineşşeytanirracim. "İnneke la tusmi'ul mauta." Ya Resulallah, sen ölülere eşittirip bilmersin. Sure-i Mübareke Fatır 22-nji aýada aýtdy, "Ve ma ente bimusmi'in men fil qubur." Kabrda yatan adama sen eşittirip bilmersin diýe Hudaý Taala. Min gurruna ey musulmanlar, senetli gurrun, min gurrunu şu ölüyü kepleşmek bilen hedef däl Hudaý Taala'nın otada. Otada hedef sen kefin kabul etmek. Auzu billahi mineşşeytanirracim. "İnnellezîne keferû sevâun aleyhim e enzertehum em lem tunzirhum la yu'minun." Kafirlara aýdanyň aýtmadyň den. İzinne näme? "Hatamallahu ala kulubihim ve ala sam'ihim ve ala absarihim gışawa." Hudaý Taala olaň ýüregine, gözüne, kulagyna mohr wurdy. Eşitmeýär. Bu däki "Ve ma ente bimusmi'in men fil qubur" diýeni sen eşittirip bilmersin diýäniň, ýani hidayet formuna şola eşitip sen dinin kabul etjek bolýar, o zatda däl. "İnneke la tusmi'ul mauta." Mauta diýeni gidip beren kafir adamlar. "Ve ma ente bimusmi'in men fil qubur." Kabirdaky eşittirip bilmeýän diýeni sen hidayete düşürip bilmeýän. Şon izinle aýdýar Hudaý Taala ýene de şu Sure-i Neml 81-nji aýada "İn tusmi'u illa men yu'minu bi ayatina." Ya Resulullah, sen bir nefere eşittirersin ki bizim aýalarymyza imany wajipdir. Yani imanı we adam hidayete düşýär. Din adamyň gurruna ey musulmanlar. Ya ve meselul lezine keferu kemeselil lezi yanqu bima la yesma'u illa du'aan ve nidaa. Ya Sure-i Mübareke Enfal 23-nji aýada "Ve lew alimallahu fihim hayran la asma'ahum." Kabrda yatan kafiri eşittirip bilmersin, ya gidip bilen kafiri eşittirip bilmersin diýeni hidayete düşürip bilmersin diýdigi. Bu aýada Hudaý Taala Sure-i Enfal 23-nji aýada aýtdy, eger wahan Hudaý Taala salah bilse şolary eşittirerdi diýipdir. Pes kabryň ýanyna barmak eşitilýär ey musulman dogullar. Bu barada bir kysgaça gurrunma. Bir wagt bir jawan oğlaryň birini sataşdyk. Gurrun meriýe ennem diye menada şehit bollu diye. O hacıdaken hacıla şehit bollu, menada men ennem şehit bollu. Şonda şehit bolanny öz gidip beren ýagdaýda şotada kewşini birine beripdir. Yani bir zenana başga bir hacıdan zenanadan birsin ennesinin kewşini alypdyr. Amanat bolmaly. O zenana diri galypdyr, min ennesi de şehit bolupdyr menada. Sonra gurrun meriýe wagt geçenden sonra, bir näçe ay geçenden sonra şu zenane iki ennem bilen hacı yoldaşdy diye ağlap öýümüze geldi diye bir kewüş bilen. Onda näme diýip beýdiýän? Onda
sen enden men qyydymyň diýişine geripdir diýdi diýe. Sen enden men kewşumaly şon ewrt bersin öýme diýdi diýe. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات. Hudaý ýolunda, Hudaý Taalaň buyrugunda ýaşap dünýeden geçen adamy ölü diýmän diýip Hudaý Taala şey diýär musulmanlar. Muňusyna manowr berjekler. Ýöne gaw düşünjek adamlar, zehni dergir adamlar sonra hususy inşallah sataşamaly bolýar. İkilenci dersi. İkilenci dersi ey musulmanlar, Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam näme diýdi? Hudaý Taala bir etdi insanlaryň ýüregini ýumşadýar diýdi. Süýt ýal bolýar. Bir etdi insanlaryň ýüregini daş ýal edýär diýdi. Peygamberimiziň ýene bir mübarek hadisi bar ey musulmanlar. Şu ikilenci dersi gaty kulak asaýlyň. La tunza'ur rahmetu illa min shaqiyyin rawahu'l imam at-Tirmizi alayhi rahma. Rahmet, yumşaklyk Hudaý Taala almaya meger betbaxt adamdan yumşaklyk alýar diýipdir. Ey musulmanlar, bir minbabe dertleşme bir zat aýtjak bolýan. Peygamberimiziň sahabalarynyň mübarek ahlaqy, Euzu billahi mineşşeytanirracim. Vellezine ma'ahu أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. أصحاب كرامın ahlaqı أشداء على الكفار kafirlere qatym işler. Senkdilmişlikler kafirlere. O da Hudaý üçin iman getirenden sonra doğan bolýarlamış. Emma musulmanyň arasynda ruhama'u beynehum bitir mehr we mehabbetli diýär musulmanlar. Şomo gariplik da barmış. Şomo iwiçkin ýoklugy da barmış. Peygamberimiziň mübarek ekser aradalar, nefil aradalary öýünde subhana tapmansaň etdi diýär. Peygamberimiz nefil arada gaty kan tutupdyr. Emma şoň omda illatlary öýe gelip ummahatul mümininden sonra gedenne ertilik bam diýende ýa Rasulullah öýde imana zat ýok. Izen inni saim, onda men bunu arada tutaýyn, boş aç gezip bermeýin. Açlygym da ibadet bolsun diýip nefil arada tutardy diýär. Kim öýe gelende subhana tapmaýar alay musulmanlar. Bir agalliyet, bir nadir bir näçe ganawada bolmasa bir ýüregimiz gatyyan zaman bolupdyr ey musulmanlar. Şuňysyny bir 5-10 näme gurrun etjek, tamam etjek. In heme ittifaqat bolýar, in heme şikastly bolýar, in heme narahatly bolýar. Qaýgysy diýeni iwiçgimiz kemmeýär, uqymyzda kemmeýär ey musulmanlar. Bir wagt Türkmen Sahra Kummediň owalarynyň birine ayet düşdi, şu aýada bardım. Çadyrda oturýan bir ýaşly bir takwa bir kelase gelerdi. Ben Huda inni gelmeýär. Bir ayet düşdi, şu aýada baramyzda ben Huda çadyrda men ýanyma gelip oturdy. Olokan adam, hakamyň ýerine adam aglamana durdy men ýanymda. Kelase gelmeýänime narahat bolmagy hunjanydy. Kelasa jamaň derdinden gurrun berilýär, öýgelemde ýatyp bilmeýän narahat bolýan idi. Üç güýje mundan onça bir gyzaglan sorak etdi. Gijen bir wagtynda bir elime bir guşy ýalym, käde soraka jogap berýän ýetişen wagtymyzda. Şonda bir urjansiy bir sorak geldi musulmanlar. Bir zamanda biz ýaşap bäs, elbetde ustadlardan uzurhaýy diýen ojoklardan şik kitap bilen fetwa berip bolmaýar. Käşke namazdan bolsa sorak, käşke aradadan bolsa, käşke muamaladan bolsa sorak. Käşke ejaradan bolsa sorak. Bir soraklar gelýär, ey musulman, kitapdan safyp bolmaýar şoňa jogap. Bir ýaş diýen ana, ýaş gyzaglaryň soragy bir oglan meni aljak diýipdir. Bir de şo bilen gezipdir. Çağa galypdyr. Çağa dünýä gelipdir. Bir çağa bilen işi ýok, bir gyz bilen işi ýok. Tagriban saat 1 gidipdi bolsa gerek. Tagriban 1dir ýa 1 ýeter ýetmer. Men guşyk şotada jogap berip duran wagtym. Şomuga Hudaý Taala öýdi
onu hidayete düşürjegi, zindigisinde bu rawzana açyljak şoňa musulmanlar. Näme diýe? Şonu saat 1-de menden sual edýärdi, elinde mergemuş var. Men näme işe deýin, näzire çykaýyn, başga obada gaçyp ejare gezip ben. Aljak diýdi, meni igfal etdi, gaflata saldy. Indi de gidip başga gyz bilen izdivaj etjek. Men bilen işi ýok, çagasy bilen işi ýok. Namzet etdi şo bilen. Men özümü de sen şu jogaby bermedik bolsaň, başga da kan beýleki murajaat edipdir şo taýda elbetde meşguliyetdir ya istirahatdir, jogaby almandyr. Şo taýda eger sen jogap bermedik bolsaň, şu çaga da mergumuşyga da özümi belak etýär. Dinýadym diýýär musulmanlar. Näme etmeli musulman? Şin näzere saklamışy çagan näme diýip bizden sorak etýär da. Kersen maňa bir ýerden bir Hudaý Taalaň kökleme bilen bir rawzana ýol açyldy. Ýöne şular bir däne iki däne diýip musulmanlar şular. Näme diýip ýürek gatypdyr? Näme diýip bir milletin awuz ýanjak olaldan çagasyny zaýlap göberýär? Hani o ata özünden öňen çagany innemeye gidýär, başga bir nefer bilen toý etjek bolýar. Bir zat mot bolup duray musulmanlar. Ýaş gyzlaň arasynda, türkmenleň arasynda izdivaç we fakat sermayeden jirim izdivaç. Kanada azadar jamiýede bir ýyda başymal jamiýede ýaşlyňdan istifade etmeli, awazallyňdan istifade etmeli, sermaye ýygnamaly. Tarafy gelýär, adam aýrylypdyr ýa aýrylmandyr, Allah bilýär. Bir nefer hastagalyk gelýär, şon halapda duran, şo bilen izdivaç etýär. 200 milyon, 300 milyon, 400 milyonluk gyzyl laqya. Bir ay 2 ay sonra gidahamda gyzyllaryny täbiler, açylşyga gitdi, tamam boldy. Ýene başga bir igfal etdi, o bilen izdivaç etdi, ondan bir miktar gyzyl ýygnap sermaye ýygnamaly. Nirden geldi şu ýürek? Nirden zaýlandy musulmanlar? Näzire wop şu günagalyk? Men şunu birji ýerden görüp aýtmaýan musulmanlar. Şu kaneliye, zaman geçiye, ferheng bolýar, ferhengden soňra şu telefon aýtýan musulmanlar. Adamsa bilen gezip be, amna amana başga bir lakşary ýaşap beren adam gelip, zenanasyndan çıragy saýbyzy köýüp gelmen bilen ýaşa diýenni öňki adamdan geçip göberýär musulmanlar. Näme diýip şu ýürekler nirden gelýär musulmanlar? Kimge şahawatdan gurulsa bonyat, alem terbiyeti eylemez abad. Her kimin bir derdi bolsa maderzat, efsun okuyup ara gelmez emmele deyipdir mahtum bolýan. Maderzadi bir dert ba bolmaly aňyrda. Dünýäň mesullar, şähriň mesullar bir jelese goýýar, jelesede şunu metre hediyerler. Aga, sen ne ehtiyat, mevatda muhattere mesref etmek 9 ýaşa geldi diye bizim aramızda. 3 okuyup beren, iptidai 3 okuyup beren oglan ehtiyada giri diye. Bir nefer verşekest bolýar, bir nefer hotgoşy etýär, bir neferin gyzy gaçyp ewurlik gelýär. Şu güýje rahat biz şam diýýär, ýatýarsam musulmanlar. Şunu isteýän men sizden. Meniň zenanam gaçyp gitse, men bilim omurly ýaşatada, men felet bolýan, menden etemat gitýär, menden asaýyş gitýär, umyt gitýär. Musulmanyň zenanasy şeýse, men özüm şu derde giresem, şunu tejrübe etsem, men näzire dert çekjek bolsam, başga bir ýykylyp dukada şu derdi çekmek maňa wezife musulmanlar. Benu Adem azaýy ýekdigeren kider aferines zeyek goharan şu uzvi beder daveret ruzuga iznäme diger ozufara nemanet karar tedece maşin alıptır çep edipdir ýüreginden begenýär sen özüň maşiniň çep edende näjere ýüreginden dert çekjek bolsaň şoňa da şey edip dert çekmesen imanyňa şek etmeli musulman entek imanyň sen ýürek entek gawadamyň ýüregi däl. Kelase gelmän duran ýaşalyny göze iştimde durup bilmeýän şun ýüregi musulmanlar yawma la yanfa'u malu we la banuna illa man atallaha bi qalbin salim. Hudaý Taala aýdypdyr, kıyamatda amel muhim däl diýipdir Hudaý Taala. Çaga da muhim däl.
istisna edipdir. İlla men atallaha bi kalbin selim, salımjak yürek dipdir. Salımjak yürek diyen milletin namazına naşa dökmeyen we millet awunsa öz awunan ýalak yürek ders çeken şo yürek bilen nejat tapyberlerdiň dipdir Hudaý Taala. Derdimiz kendir ey musulmanlar, näme dip biziň yüreklerimiz şu zatlar kabul ediýär. Näme dip narahat bolmaýas? Hudaý Taala aýdypdyr: "Auzu billahi mineşşeytanirracim. Felawla iz ja'ahum ba'suna tazarra'u walakin qasat qulubuhum." Biziň afetimiz, biziň musibetimiz gelenne şolar bir ağlasa da, Hudaýa bir ýalvarsa da, ýöne ýüregi ağlamaýarlar dipdir. Biziň namuslarymyz şey dip malyň ýerine özüň satyp, iPhone'yň ýerine özüň satyp bäke bir gawada geçip ağladyk meýmusulmanlar. Behterin insanlar biz şu mescidin içinde oturuyoruz. Hudaý için bedune maddiyat oturuyoruz. Bize gerek zat. La'annahum, Hudaý Taala aýdypdyr. Febima naqzihim misaqahum la'annahum ve ja'alna qulubahum qasiya. Eger waqan musulmanyň zindigisiniň şekestine bir musulman awunsa yürekden dert çekmesek, onu Hudaýyň gargyşy siňdi. Kur'an bilen sabat. Hudaý Taala aýdypdyr. Febima naqzihim misaqahum la'annahum. Benu İsrail'e biz lanet ettik. Lanetin cezası ve ja'alna qulubahum qasiya. Yüreği gat ettik şolar dipdir. Lanet edemize defeden daş ýagdyrdyk diýme. Şu yürek gatylyk gasy bir ulakon afetdir, kıyamatdan boş goýandyr ey musulmanlar. Yüreğinde ýumşatjak bolsaň, birje ýoly var, şonu kän towsiýe diýen size de etdiň. Öwümizde Ramazan aýy ýetip gelýär. İnsany musulman hemişe günahkardyr. Wagt Hudaý Taala wagt goýmaly. Bolmaýlyň ol bir insanlar iki rekat tahajjud okuýmana zor gelýär. Emma guşysyny onu gözläp, muny gözläp görsäň saat 3-de ýatyp galýar. Lep asl tahajjudun wagtyna oýamyş ýatyp galýar. Olardan bolmaýlyň Hudaý Taala karşyn bir şu ýoly edin, hem iman saklaýarsyňyz, hem namus saklaýarsyňyz, hem akida saklaýarsyňyz, hem Hudaý Taalaň ýany menzilet mekanatyny saklap bilersiňiz. Şu zat edin ey musulmanlar. Başarsaň her heftede bolmasa aýdan geçmesin. Gowja gözden eliňiziň dyrnaklaryny ajra, arassyjy nezafety şahsyňyza ýetişiň. Özüňiz nezafat arassalaň, ondan soňra da duş alyň, ondan soňra bir halwat. Mescid halwat bolsa mescide geliň, bolmasa gidin Hudaý üçin bir düze ýökejäň, bir saat ýarym saatyň etjek işi ýok. Bir iki rekat namaz okuýdan yürekden Hudaý Taalaga kutahyňyz sebepli ağlaň ey musulmanlar. Ağlama dogaglana emzik ýokdur. Ağlamasaň felawla iz ja'ahum ba'suna tazarra'u. Hudaý Taala aýdypdyr, zendegide kän kutahylar bolýar, narahati bolýar. Wagşy narahatyla ağlasan niwet ýanipdir, welakin qasat qulubuhum, ýöne ağla bilen ýüregi gaty bolansaň dipdir. Şunu boyun alan, her hilli günahınız olakonna bolsa, her hilli men günahım olakonna bolsa, bir günah sebepli, şu gözden yaş dökse men boyun alyan, şeriat boyun alyan, kıyamatta şu günah sebepli Hudaý Taala muakhaz edecek derler. Qaw mamyladyr. Her günahını etip bilmeseň de wagt bir aýdan 40 günden şeýde Hudaý Taala halwet edip dursaň, garaz ýüregimiz ýumşat eýleň ey musulman, palany wagt-wagtymyz bolsun, belki dogurlansynymyz bolsun. Käşki bir iş bolmasatda da diýimiz bolsun. Göremize Allah kuwat diýer. Yani yürekden şoňa anjymak, yürekden şoňa haýır ha bolsak, inşallah Peygamberimiň ruhu hoş bolar ey musulmanlar. Ýadatdym, Hudaý Taala siziň diniňiz, dünýäňiz, ahiretiňiz abad etsin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی‌های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.